x ya da y'imiz nola denk olaysa onda o deskine işletkezme. Yazın birinci denklemeden ikinci denklemeni ayırdı. Şu diskriminant sistemde oldu suret görkez. Tamam hormatly oquvchilar, hormatly. Yeni keje sistema görünüş ansat, yana bizde maydalojda x ve y berilen. Endi bilishimiz ýaly maydalojda biz eger 0 bolsa bölmeni hakkımız yok. Demek şutada bizde x ve y'imiz kütleniş aýlasyny ýazaly. Keskitleniş yaylası. Siz dolu yazın keskitleniş yaylası deyip. Yani x ve y bizde x deň däldir 0, y deň däldir 0 deyip şert verelim. Bu diýenimiz hazır jogaplarynyň birinde haýsynda da x ya da y'imiz 0 deň bolaysa onda ol del kök bolýar. Yani degişli del kök demek. Şonu aýryp bitýäs we jogaba goşmaýas. Endi maýdalojdan daýnaly. Eger x ve y'imiz 0 deň däl bolsa, ýa-ni sistemany şutada ýazaýyn. 1 gatnaşan x koşmak 1 gatnaşan y deňdir 8'den 3. Aşağıda x koşmak y deňdir 12. Köpeldi bolalar. 8 x y köpeldi bolýar. X y köpeltmän hakkymyz bar, biz aýtdyk 0 deň däl dedik. Elbetde eger köpelsek, gelin anyk ýazjak. 1 gatnaşan x köpeltmek 8 x y koşmak, ýagny her bir agza köpeldilýändir. Ve 1 gatnaşan y köpeltmek 8x y deňdir 8'den 3 köpeltmek x y köpeltmek 8. 8'i izden ýazaýyn. Hiç ziýany ýok oquşlar. X koşmak y deňdir 12. Bula duruversin. Indi garaň gysgaltmak işlerini ýerine ýetireli. Ana şu taýda x bilen x gys kaldı, y bilen y gys kaldı, 8 bilen 8 gys kaldı. Bizde näme kaldı sistemamızda? Ene 8 y'nin özü koşmak 8 x deňdir, ene 8'lerim gys kaldı, 3 x y aşağıda x koşmak y deňdir 12. Ören gowy. Endi seretsek, seredin birinci ve ikinci seretsek simmetre görünüyor şu taýda. Simmetre diýen maňasy hazır şu ikisini bir meňze şagdaýa getirelim. Maksadımız bir tarapdan dıyılmak. Ýagny gelin buna tertiplep ýazjak öz boluşuna. Buna hazır birden 8'e köpeldi bolýar. Ýazamda birden ýazgyçy. Onda şu taýda sistemamızda 8x koşmak 8y deňdir 3xy. Aşağıda da 8x koşmak 8y deňdir 96. Ören gowy. Seredin meňzeş. Yani birinci, ikinci deyip belgilep alýas. Yani birinci deňlememizden ikinci deňlemeni aýryp alýas. Ne arasynda şeýle aýyrmak goýjakmy? Syýanak işletmezmi? Ýazyň birinci deňlemeden ikinci deňlemeni aýryp alýas. Yani aýryp alsak seredin 8x'dan 8x aýrdyk 0. Bundan ham 0. Demek deňliň bir tarapy 0 öwrildi. O taýda 3x y aýyrmak 96 deňdir 0 kaldı. Ne? Seredin ýöneki ýagdaýa geldi. Indi bundan dowam etsek 3x y deňdir 96. Elbetde iki tarapdan 3'e bölünýär. Böleli 3'e. 3'e bölüp aldyk. Bizde x y deňdir 32 peyda boldy. Indi x anlady bolýas. X deňdir 32 gatnaşan y. Ören gowy x näme deňligini bildik. Endi şu x näme deňligini bilen bolsak şu taýda, direkt şu taýda. 32 gatnaşan y koşmak y deňdir 12 diýip belläle. Ne? Araň näde goýdyk? Baştan gelýän deňlememiziň ikincisinde ýerine goýdyk x direkt. X tapdyk näme deňligini. Endi şu taýda biz hazır y 0 deň däl dedik. Ýene y köpeldi bolýar. Sebäbi biz maýdalojdan daýmalda. Y köpeldi bolsak, y bilen y deňýärdi. 32'nin özü galy. Koşmak y'imiz y kvadrat deňdir 12 y. Ören gowy. Üç agza peýda boldy. Diskriminant çözsek bolýar. Munan tertiplep ýazsak. Y kvadrat aýyrmak 12 y koşmak 32 deňdir 0. Ene şu taýda biz diskriminant çözýäs. Haçan diskriminantymyz 0 deň bolsa 1 kökü var, eger 0 bolsa 2 kökü var. Onda gelin howlukman şu taýda ýazaýjak. Öz deň doşunuzy düşüner ýaly. Onda diskriminant 12'nin kvadratı 144 aýyrmak 4 köpeltmek a, s, d, a, s
Onda x'am öňe polaşytly demek gön öz ýazylýar. Onda bundan 144 aýyrmak 128. Ondan 16 çıkıyor. Öğren 16'am 4'ün kvadratı. Yengdir 4'ün kvadratı. Şimdi y1, y2 tapmak kalıyor. y1. Müştahil yaz koyacak men. y1 12. Koşmak 4 aşağıda 2'nin özü. Yengdir 8. Yani 16'nı k böldük 8. y2 12 ayırmak 4 bölmek 2. Demek 12'den 4 tarı 8, 8'e k böldük. Olam 4. İkisam palajitil baka çıktı. Seyredin iğriklarımız. Eskiden her şey seyredeceğiz. Ne ola dengdal demek. Zeyna şu yağda, yine şu yağdayda şuları y ederek yerine koyup x tapmak kalıyor. Onda seyredin y birden olsak x koşmak y dengdir 12. Yine şundan peydalanıp şuradaydı yazdım ben. Görkezmek için. Yine seyredin. X koşmak ne y1 8 koyacağız. 8 dengdir 12 ayırmak bolup geçe x dengdir 4 bolup çıktı. Ne bu x 1 y1 oldu. Şimdi x koşmak y dengdir 12 x koşmak şimdi y ederek men ikinci y'imize 4 koyacağız. 4 koyduk. 12 x dengdir 12 ayırmak 4 x dengdir 8 peyda oldu. Bula x2. Demek biz cevap yazabiliriz. Hiç şeyli barlağı işini geçirmek gerek. Nasıl yaz? Kestikten şöylesin verdik. En muzat yerinde. Onda cevabını yazabiliriz. Cevabı. Evet. X değişti da o zatlar gerekler. Bize yayalıyız. X1'in bakası 4. Y1'in bakası 8. Yani birinci cevap gitti. İkinci cevap. X2'miz 8, birinci X yazılıyor. Y'de Y2'imizden 4. Ne görüyorsunuz okuyucular kıyın derken birazcık yazgı iş köp, edilmeli iş köp. Like, patpiska basmaniyattan çıkarman. Hemmenize kurtarıcı senaryolarında üstünlükler arzu edeceğiz. Hoş, sağ olun.